Salam hormatly adamlar, giýiç ýaxşy. Sapara, Bilbil, hoş geldiniz. Salam Kemine, Bülbül. Salam, iyileştir. Selamun aleyküm. Hoş bulduk Kemine. Buyur Kemine. Salam vatandaşlar, salam Sapara Kemine. Salam, salam Bülbül. Mawa. Sapara bugün wawaly meselelerin birinin gurrun nedeli şu arasında şunun ýaly emelere goşmasak bolanok bu bir täze Türkmenistan diýilen zat bir adamlar gelýär, bir zatlar gurýar, soň hemme zat ütgeýär diýilen bir zat däl. Şonuň ýaly düşünmek ýalňyş. Şo zatlaryň öňüni almak üçin täze Türkmenistan diýmek eýär. Bir jemgyýetiň hem bir täzelenmegi de şu wagt pikir ediňine jemgyýetde korrupsiýa, ogurluk, ýene näme şu umumyň kanunyň daşyndaky hemme zatlar bir hili goşadyrna içinde kanuny ýalyk görülýär da. Indi şonuň öňüne geçmek bizim ýa-ni köne jemgyýetden täze jemgyýete geçiş meselemiz var da bu taýda. Soň ýene jemgyýetiň ahlak meselesine gelmeli bolýarsa bu taýda da. Jemgyýetiň ýene ahlak diýende de bir gatda giňiş bir zatdyr. Türkmenlerde ahlak diýsen bir neme ýalak. Ayarlara değişik geldi. Ayallara değişli bir problema, şol ayallara öýüň içinden çıkarmaly däl, ýene bir zat diýen ýalakrak ýa-da okuýy bermeli däl. Ýa-da mysal üçin maşyn sürmeli däl. Maşyny öňünde oturmaly däl. Diýilen ýalak nemelere çelli gidip bilýär, ýoksa hakykatda onuň ýaly däl, ayallar maşynam sürýär. Ýene näme diýär? Bu ayallar bilen değişli zat däl diňeje. Bu insanlyk bilen değişli. İnsanlyga bagdaşýan bir zat. Ahlak meselesi. Ahlaky düşünmek üçin ahlaksyzlyklary görmeli de. Ona şu gün birazrak misallar bereli, soň bunyň saparaga sorarsa, siziň döwrüňizde nähildi? Häzir näme üçin şonuň ýaly diýilen soralar sorar saparaga. Soran Kemine. İldeşlerimizden pikirlerini alırız. Bir yarım saatlardan soň ildeşler sizem soragyňyz bar bolsa ýazyp bilersiniz. İlk başlarda soraglary göne jogap berip bolanokda temanyň daşyna çykmaly bolýar. Bir temany düşündirenden soň. Ýene şonuň ýaly bir täze Türkmenistana geçiş işiniň diýeli ýa-da prosesiniň bir bölegi bu. Jemgyýete düşünmek, jemgyýetiň ahlakyna düşünmek we täze Türkmenistanda dörejek jemgyýeti nazar aylamak diýeli häzirden şonuň ýaly. Demek men şoňa görä özüni taýýarlap bermeli. Bilbil, sana söz bereyim. Sen Türkmenler we ahlak diýen wagty şu wagt näme görýän taşda örekde? Sağ ol Kemine, söz öğrenme. Ben görýän adım Türkmenlerde ahlak diýilse, o ýankyň aýdyşyň ýaly birinji bilen gyýdyň ahlaky gödegine gelýär mekşin. Ýöne ahlak diýende takykam hemme kişi ulada, kiçäde, ýaşlada, hatda çaga, gyýda, erkek tapawut ýok, hemme kişi değişli bir zat. Ahlak öz içine bilimi, terbiýany, edebi hemme zaty öz içine jemleýän bir zatdan soň bilim, edep, terbiýe o zatlaryň hem o diňe gyýdylary değişirler, o ähli halka değişli-de. Ýöne gynançam şol konuda görýän adamy degradasiýa bolan milletimiz we Türkmenler şun her bir nemede nähil aýdyn, her adamda görmek bolýar, internetde de misal üçin sosial set nemani ulant bilen oklar. İnternetde da nähil ulant bilen oklar, misal üçin diňe Türkmenlerde bir zat bar, aýdaly diňe söýüşýärler. Şu bir zat bolsa kommentariýa ýazyp da şonu ekrana goýup agzyndan geleni hapasy otyrlar da ula adamlar we TikTokda uly men kakam ýaşdaşlar ondan kiçirek gelnejeler we men ýaşlar barada gurulajam da olar gurlar ýalam da men geň görýän zatym
Şolardan yetişen çağalar da yaşlar vardı. Gurulasan molyansan gurulamasan molyan. Ondan bir katı gıdıklanan da adım yankı ne edip şu garrı ne yaşlılar ama da YouTube'da da hatta ne saparağı sizin hem yaşınızdan has olur. Hapa hapa gurulayalar onun Türkmen Türkollik koyuyorlar. O katı gözden çıkkın çvar degradasya in gutorda insan nokoda gelen zaten. Türkollip aşağıdan sonra birden like koyuyorlar, şonyal yerlere Türkmenler kök veriyor adam. Aytyan diyen zatlarına yaşlılığın kulağın ülen eşleri yalıkta her yıl fikir gelene kellene. Bu yaşlılığın çağası ayağı ya yankı doğan varnaşı yok mu kan hemçin beydip ya bir kellesi ütken mi kadiyan bunyal yaşlılığın köpürttür yankı yalı. Hapa urlap ya her yıl bir yıl zatlar söğüştü edip şonyal koyan nemeler. Mene görýän zadym insanky derece degradasiýa düşenne başga milletlerim ulanýa internetine öz goňşymy özbekleri alalım misal üçin. Bir özbegim ýok da şu TikTokda öňüne bir kommentariýan goýup söwünip däli alap bolup şu kommentariýa söwünip oturan agdymdan gelen. Ya yankı başga ne owan türkmenler var. Bilagoram dokşolan şey dip ýörenler. Aslında o an Türkmenlerde de var. Bir gezek gördüm yankı. Türkmen nemesinde görýän. Yani yankı aýdyşyň ýaly özbeklerde, kazaklarda, kırgızlarda. O özbek Dengelmedim. täjik bolsun ýa hatda Hytaý ulanýarlar ne TikTok ne bir zatlar reklamajy eden olýarlar ýa aýdym olýar ýa tans eden olýar ýene bir zat ýöne birine söwüp görün trenda getirdiler dan brenda diýmän brend hemişe koýat trend ýanky özlerçe bir hili söwüşmek moda bolmaly bilemok näme bilýät etýär şu bilimsizlik ýanky degradasiýa düşürilmek halkyň üstünden geçirilen agyr operasiýalar yalakalık yani iki yüzlülük her kimin yani özüne göre olmak yine şu zatlar şu dereceye yetirdim ki dip düşünýän taparaty da maýsaňyz öz pikiriňizde Sağ ol, sağ ol. Deme, Türkmen demesinden 94-nji ýylyň bäri bolanda näçe bolýar? 28 ýyl agula ýerýär. Şondan bäri men Türkmen jemgyýetine kendi içkin neme ýokdy. Ýöne soňky bir ýylyň içinde o biraz içkin gıdıklanýanlar. Olun gatüýt kaplar baýdaklatyn biziň döwrümizde bular ýalyklar ýokdy, bolmasy mümkin däl. Onu Türkmen Kanaryalarym däller, bu içinde bolan soň adamlar bu zatlar neme edip bilýänlerdir. Ýöne bu zatlaň sebäbi bar da. Bu şeýle boljagyny aňýat kulýany edil bu derejeye ýetip biljegini neme edip bilen zoktuk, göz ýetip bilen zoktuk sebäbi insan adam bir akyl bar, paýhaz bar diýmez, wa bir ýerde durýar da. Ýöne ondan geçiripdirler. Bu iş planlı, programaly edilen iş. İlk demoralizasiýa edilýär. Mesela degradasiýa edilýär da. Bunu etmek üçin bir topar kompleksli çäreler geçirendir. Men bir iki dip agdap başlaýyn bolun şolon hem bejeti Türkmenistanda bolandyr. İlk daşky dünýäden informasiýon nemeden mahrum etmeli, daşyn yapmaly. Hiç bir informasiýa ýurdun içine girmeliler daşyndan. İçinden hem daşyna çykmalylar. Bu bir ikinci daşky dünýä bilen aragatdaşygy şäklendirmeli. Onu 100% çäklendirip bilen oklar, şoň üçin belli gattaklar ya da belli personlar diýelim. Şolar girip çykyp iş edip bilýän nemeni kontrol astyna alynýar. Soň media, yani habar verişleri işletimi.
taş yapık bolodum, içine de hiç tat girmezdim. Şu Howard University işletinden öz tayinlan bludasını yakın. Öz menülerine göre tayinlan emetini veriyorlardı. O mekteplerde de şonun alaktır. Ne ünsürüp görseniz. Şunun içinde ahlaktan başka hem bedat vardır. O mektebin programmasının içine ya da yukarı bölüme yani tiyatroda katışma yemesi hakkı yoktur. O katışan vakti o zatlarına yani yok olup gittiği demek manasını veriyordu. Ya o taydan alım bilim bilgi nol. Tam minuslu çıkmalı. O şu demoralizasyon ilk nemeli kurallardır. Yani bu neçinci oldu? Üçüncü oldu mu? O son o taşı yapıp nemi olandan öğütleri yani öğüt menüleri bilen başlangıç mektebini, orta mektebini, yukarı mektebini, ilmi bilmi, dörücülük demeni hem becetini bir menü bilen veriliyordu halka. Onun katı kıyız kaldıp basıp verilmeli. O üçüncü onun milli demeler vardır. Tarihi halk görücülüğü diyelim, halk görücülükler oluyandır, halk tarları, halk aydımları, onu destanları yine şonu mendeşte atlar. O da atlardan mahrum ediliyor. Bu yan dört dolu kelimeyle insana. Şunun hem mecesi bolondur. O. Son onun şundalap cemiyet, yapık cemiyet oluyor. O. Onun neşillen yani 100% demoralize edilmeli. Yok olup gidiyor da. Yani degradasyon formülası şu. Şunu yani ağzından dağıtılan hem beceri bolup geçendir Türkmenistan'da. Onun gödöğünü getirin çağa, yani 24 saat yılına 365 gününü televizyonda görüyen dağdını üstüverin gödöğünü getir, neyme görüyor televizyonda. Türkmen televizyonda. Yani görüyen dağdını bellidir. Onu analiz edemeler. Öyle kakası, yenesi, atası yaylak yağdaydı. Köçödü yaylak yağdaydı. Yani kan takıt var. Yani milli devletin uşağında ne yaylak adamlar, ne yaylak buluyor şey. İşte ne yaylak. Yani şu 24 saatı her yaş grupasına bir paylak görün denin şolun durmuşunu günlük bolayan dağıtları gödöğüne getirip görün. Üstüne Türkmenistan'da yani türme çarkı diyilen yalak bir neme dildi de. O Türkmenistan'ın erkek göbüklüğünün 78% türmeden geçip geldi. Şimdi türmede yağdaylarına yine biz eşitlik gördük, dinledik, burayla gurur ettik. Şimdi şu taydan çıkan adam o psikologisi, psikikası, sağlığı, o insanlığı o nihayet derecede çağatı var, başkaları var, yani katlaşan bir ortam var. Yani 70% biliyorum şunun alak. Şimdi şunu 25 yıla bir şeyi tüyündürüp koyuyorum. Bu aşağıda nihayet insan çıkmadı. Ya bunu adına yani ya degradasyon ya bir onu alma için degradasyon durmuşa geçirme için edilen kompleks merepiyatlar adamların hem beceri 100% geçen şu adam devam ediyendir. O kompleks merepiyat ya näme bolýar şonam bir. O kompleks çareler. O çaredir. Köpçülükleýin çäre bolýarmy?
Umumlaştırılan çare mi? Yani halkın karşısında bunu ilk filan ahlaktan düşürmeli, onu nadanlaştırmalı, bilim derecesini aşağı etmelidir. O öňlerine de mesele koýlandyr. Şolary mesele nähile koýly? Olardan bilim talap eden oklar, başka da talap edýär. Çäre gelip gidýän bolsa, şo taýyk aktiv gatnaşan orada şu goýmolum ýa-da goý direktor diýilýär. Onu ýokary okuw jaýlarynda nemedir? Olaň öňüne goýulan maksat bilgisiz kadir yetiştirmek. Näçe köp para alsa şonça. O kaptalına parası nemeti oluyor deme, o iqtisadi nemeti. Şu taýda oturmak üçin ne dilýär, onu gözümýändirler. Şu taýdan bilgisiz adam çykmalylar. Üniversitede diplom gerektir öňe. Alan diplomu öňe ve her ýalak nemedir. Sebäbi sizin o bilgiňiz bilgisizlikden emerwetde. Köp nemede şonalak. Şu Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň berýän bilgisi, şu insanlaryň bilgisizlik derejesinde maşakdak nemede. Ol adamlar adam bolanok da. Hiç wagt spesialist bolmak mümkinçiligi ýokdur. Sebäbi bu taýdan çykanda da men diplomly soň öwrenme okuma o zatlardan mahrum bolýar adam. O bilgi neme ýaş wagtyň berilýär, alınýandyr. Şu zatlar hem bejes bolup durandyr. Şuňa bolup durandyr görýän närseni. Ya bu netijesini äýlek netijeler berýär. Men size bir misal getirip bereyim. Türkmenistan bir yerleşen yeri kirlinemeler oyuncu. O suo bir regionna. Bol sumu diyor. Yönü çok köp bolýan ýere. O şu suutçylygyň nemetinde Türkmenistan'da o suulen yer şorladyp bilýärler. O adam aklı alıp bilýär. Şorlatjak diýsen suw tap bilmersin diýär. Yön şonu edip bilýärler. Ya bu zatlar ene ahlaksızlyk nemesi de ya şu yere o zaýalar. O zatlar bilen bulun netijeleri bilen hiç kim işi yok. O akıllarım demedim. O zatları yetene orada. Şimdi şu wagt Türkmenistanyň ýeke ymhany degradir edilmedi. Yeri suwum. Territoriýasy degradasiýa. Demediler. Şu Türkmenistanyň şu wagt topragyny bir verimlik nemeli toprağa öwürmek üçin onlar şiil gerekti. Edilen bak. O Türkmen ýa-ni bu hem bejetin demesinde de bir propaganda nemeleri vardır. O arası el tiyatatı diýilýär. Şu oğurluğun karşısına görüşülündür. 30 yıllar. Arası adamlar. Şu arası adamlar tiyatatının neticesi şu at gidemek diyor. Şu oğurluğu ödülüp görün demelin. Arası adamların siyasi. O arası adamlar. O miyvesi şunu yaşap gördü. Birinci hapa adamını arası adamıyla çalışan hem bilet düzürüp gitmeliler. Yönü tersine olýar. O diýmek, o birinci hapa adamlar diýenleri gatur hapa da dämiş. Netije ne? Ortada. Ne? Türkmenistanyň nemeti ýagdaýy. Bunu özüm Türkmeniň eli bilen edilýär da, ýön Türkmeniň akly bilen edilmek bar. Ne şu menüler var da, şu kompleks ile yani çareler toplumunun menüsünü hramşular eviyandır. Gelmişekler. Ben yani utlawn aýdýanda hram bolmasa açar soğuktur. Yine planlar. Gerek olsa çalış ya. Şu yer boş kalan yok da. Yok, skema mengleş. Ne yine de burada da üns verin.
96. ýyly çenli Türkmenistanda Türkmenistan terk edilip Sovet Soýunyň armiýasy gorýatda urs diýmekde. 96. ýyly çenli. O şu 96. ýyly çenli Niýazowyň ahranasy 3-4 adamdyr. Şu armiýany çykyrdylar ýerine. Ýani prezidentsk ahrana diýip bir 1000 adammy, 2000 adammy, 3000 adammy. Şonu nemedendirler. O öň türkmeniň gadyny şu armiýa neme diýetler, gerek bolsa şo kontrol edýär diýetler. Bir zat çykaýanda şol urwatda. Şoň ýerine ne ahrana koydular da. O da şol ýani Sovet nemesiniň armiýasynyň ýerine edilen neme şol. Şonu Wors çıkıp gitdiden bir de öýdüňize gally. Şoň üçin neme etdik diýmäge de neme ýok. Ben de şolary ýalak. Şolong funksiyasy prezident gorumak däl. Prezident ýani. Gat turwasy bilen diýip turwasyny şolary gorýar. Sapara seredip dursaň şolaryň edýän işi hemme ýere täsir edýär de jemgyýetiň ahlagyna çelle. Ýa Başgalanyň içinde de hemme zatlary neme edýär. Bu ýa düşündirmesen jemgyýet bilip bilmeýär da bu zatlar birler çykyp aýtmasa. Yani Türkmenistanda Ali telewizorda şolong minuty ýörýärdi. o şolaryň kuýur ýa-da ýani bu daşynda da bir bolaýmaly da bir zatlar mysal üçin. Daşynda şu YouTube çykýança daşynda bir kändür ullokan mümkinçilik ýokdy. Bir azatlyk radiýasy bardy. Azatlyk radiosyny hem olar ele geçiripdir. O da demek o da çäkli o Türkmenin problemasy bilen ne olur? Öz problemasy üçin nemediler. Oradan bir şikayetçi olup yani nemet görmek demem yok. Yani o Türkmen oğlanları ulolýarlar. O aylık berýärler, günlük berýärler. O hedledip işleýärler. O işletinler aylık pulny işleýär. O muta işlen oklar. Yani muti işleden oklar. O ýöne bu aňyrtynda näme bolun näme işi aýlyň alýa. Aynen kim alsa şol alsan. Indi munyň beýleki tarapyna seredeli. Yani bu arada jemgyýet indi daşyndan birleri aýtmaly diýdik de aýtmady bolýar. Soň indi jemgyýete seredeldi. Köp halatda jemgyýetem öz-özüne neme dip bilýär da. Ziyanyň o niresinden olsa da dän bilýär da ýöne. Jemgyýetde ine ýöneköý bir zada el alaly. Şu para verip yol almak diýilen bir düşünce var bulam. Yani jemgyýetiň öz ara gatnaşygyndaky ahlagy bozýar da şo zat. Yani Berim gökden yol yatar diye. Yani ata sözler hem var. Hatta yani formula yerleştirilen. Şo sözleri bilen ondan soň yol aljak da ine birek bilen yarışýarlar ýa-ni. Yani baslaşýarlar diýilýär ona. Şu öňräk geçmek üçin, o ýütgeşik bolmak üçin belki. Men etdim diýmek üçin bilmedim bu nämäniň jahilliň her türlü psikologik nämesi ýagdaý bolup bilýär. Bu hem mecelisin büyüğünde cehalet, cahillik getiriyor da. O cahili yani yokuşa gider yalak, cahillik adalar yalak. Bir edip bolya, onun yokuştan aşağı gider yalak, olur yalak bir edip bolya da. Ne Türkmenistan'la şu cehaleti ilk o edip nemettiler. Ben şunu yani aşağı gider yalak ettiler de. Onun uyuyordu gidiyor. O şu özü gidip durdu. Yani şunu düşündürecek yani. Cemiyetem bir şu zada yanlış. O bir revolüsyon neme bolmasa, ya özü görüşlük bolmasa, cemiyetin özü ya şar topu alak da, gar topu alak. Onu bir yani ağacı urup yani bir taraf bolyança urup gitmeliler.
Yo, bunun erwet tarapy, ýa Täze Türkmenistan tarapyndan seresen gowy zat, gowy tarapy bolýar. Şol öz-özüni ýok edýär-de şol sistema. Ine sapara para diýip alalýanky başga bir meselege girmäli. Parany misalyny berdik, şonuň üstüne gidelim. O şu parany diňe para bilen işlese, alışveriş etse, ortada da önüm bolmasa inflasiýa artýar-da. Buna 2 ýyl mundan öň aýdyn gatgowy düşündirdi. Inflasiýanyň nädip, ýa Türkmenistanda inflasiýa akıl almaz derecede ýokarda ýöne statistika we döwlet guruluşy bolmasaň bu zatlar görülenok hemme zat şol ýaşaýjylaryň üstüne ýykylan da şolar duýýarda hemme agyrlygyny. O bilmem duran oklar nereden gelýän o zatlarym. Duyan oktan iyi yaş onu. Şoň bilen ýaşaýar. Ha, şo zat ine bir neme bolmaly da, şu zada ýalňyş, bunyň dogrusu bolmaly diýil. Yani ahlak şo zatda. O. Şu zat ýalňyş, dogru bolany bar. Ine bu şu sebäplerden o dogru bulan. Diýip aýdyp bilmeli. Ine şo zat da ahlak. Başka bir deme zat değil, bir fiziki görülen zat değil. Ardında, sözün ardında onu bilýän adamlarym bardy, o diýip biljek adamlarym bardy, diýmeli adamlarym bardy. O diýen adamyny ýok edýärler. Ogry diýip ýok etdiler köpler. Bilek bir tökmede atyp bir zat edip matkara edýärler, soňra jemgyýetiň öňüne okýarlar. Jemgyýet şonu depelýär. Helledip, çapak çalıp, onun aýtjak adam aýdanokda. Sebäbi arkasında hiç zat ýok da. Ne kanun var, ne jemgyýet bar, seni gorajak. Seni edip geçýärler de. Sen başgalaň bilen ýok edýärler. Ne jemgyýet bir derejeye ýetende, jemgyýet wagşy bolýandyr. Adamdan wagşy zat ýokdur dünýede. Kaplan möjük şagallar diye olur. Melek galaptır adamın yani. Ýöne bir neme var. Türkmen bu zatlar görmeli. Hak eden zatları. Dilep eli bilen eden zatları. Yo, matematika ýalak bir ýerde ýalňyşlyk goýberseň Bu adalatsy ýa näme diýip bunu şikayet etmeli de kendir hakam ýokdur. Ýöne biz imtihan bolamsoň neme diýetler ýalňyş zatlaryny. Sebäbi önümçülük barada, inflasiýa barada gurrun etdim de. O döwleti milisiýa diýilir, güç kontrol ederden önümçülük görmüyor. O taýda inflasiýa beýle kıladım gurrun ne der ýalagym der. O her adama 2 milisiýa bar. O sen bir zat öndürjek bolsaň üstünde 50 sanak demän şonu eklemeli. Güç, o taýda önümçülük bolmaýar. Aparagat doğru aýtýaňyz ne şu ýanky halk adalatsy diýýärdiňizde şu hakyky şu wagtky halk jemgyýete seretseň mysal üçin şu jemgyýete şu wagtky bolup duran zatlar gata adalatly bolýar. Jemgyýetiň özüne alyp barşyna seretseň şu wagtky ýaşaýyş şolara gata adalatly bolýar. Ýöse adalat sözüni ýalňyş bilýärler-de. Adalet demek hak edenine bilen yüzleşmek demek. Hak ettirli dayna şu an olara fiziýatga bularam berdi. Indi näme indi şolam dowam etýär, heni dem ýatanok. Otaň näme adalatsyz jemgyýet öýdi berýän bolsa öýdi näme diýmek adalet bolýar. O deňlik bilen garşdyrýarlar o adalet. Bilýdim näme mesele o fiziýatga da denemede de değerli. Yo, doğru men ýöne Yani beyin bolmasa kelle yani ştaýdy yani bilgi diýene bilgi bolmasa sana çok gyzyl ýalag edip hemme zat gurup berseň bir ýyldan soň şo hemme jehni güýran etjekleri kuşlarlar. Onu biz gatken gördük. O bunam diň ahlaksyz jemgyýetiň edip biljegi iş. O jemgyýetde ahlak bolmasa hiç zat bolýan nädir? Kanuna işläp bilýänler, bulary ýagşylyk edýän bolýanlar, ne ýagşylyk etjek bolup elini dodursun, onuň sen goluňa seni koparyp alar. Özüň kelerler. Ne Türkmen ýagşylyk edip bolmajak derece ýetendemede.
O yöne sapara ine şu zatlar ekranda aydılmadığı için ya da köpçülükle nemelerde aydılmadığı için ütken nokta yine. 2 yıldan her köp saat ütkedi. O yo aydılmalı bilýän adam kän, bunu kändir. Ýa-ki biz däldir bunu bilýän. Ýöne näme olarak bilmedim. O käbiri maňa illen kän gerekmi diýen wadyr. O başyma belany satyn alyp näme işim bar diýen wadyr. O näme üçin etmeli diýenleri wadyr. Ara ýöne bir cesaretli o bir diyalog indi nemere adam orta çık diýmese onu ankat diýen bolýan nädir diýsen düşmanyň kendir şu at ne men şeyler seyretip göründüm men üçin Berdi Muhammed demedendir ýöne şu türkmen yani horlunt görünýär farklı gedaylar vardır Şadiyan gedaylar diýär. Şolar düşmançylykly terediýändir. Bu ýaşly edip bolan. Sapara bu zatlaryň gatykän neme taraplar var. Ol Berdi Muhammedow ýaly ýa-ki Samsyk diýende Samsyklaryň ýetişip biljegi jemgyýet ine häzir Türkmenistanda da. Şolar ýaly adamlar ýetişdirýär. Başka ütköçü adam o çıkarar deyip milyonda bir saatlik san çıkar onam yok derler yani kayıtışımız yani. Son bunun yine beylek tarafı var. Yine ahlak nemesine yol açmayan tarafı sabır deyip bir söz vardır. Din bilen bağlanışıklı. Şu asmanımıza asuda diye yöne kıyınçılıklar var. Yöne sabır etmeli ya da. Şol yanlış olan zatı yanlış deyip aytdırtmaýa. Yani sabır etsen şol yanlış olan zat öz düzelip gidýärmiş de. Şonuň ýaly bir neme sözler var. Şo sözler hem ine geçen Halmurad abi bilen çykyş edende görkezdik de ulanýarlar. Kod sözler de bular. Sabır, şükür, o haram, halal sözleri. Yankı dini bilmeyen cemiyetleri zaýalamak üçin edilýän zat. Bu hiç haçanam dinin tarihinde de bir cemiyet doğulu dini bilip şona özünü ornaştıran bir cemiyet yok yani o suud daması yok. Şonuň üçin elmi dama ýa-ki siýasatçylar ýa-ki padşahlar, sultanlar hem siýasatçy bolýar da şolar ulanypdyrlar da. Sömürýärler de dini sömürýärler. Sömürülmäne uygun bir zat şonuň üçin olar sömürýär diýem o bir tarapy günahkarlar we neme dip bolanak bunun bir mehanizmine düşünmeli sapara ýa-ki şu ýalňyşlyk nereden çykýar. Yine sabır etme sözünün bir ahlagyň orta çıkmagyny öňüne alýandygyny kimin aklyna geler? Sen ýalňyş zady görseň hem o şonu sabır edip geçirmeli ya da esas şu taýlarda ulanýar o sabyryň nemesen bardyr ine ayagyň döwüler dosoň ayagyny gipsiň içine sokarlar soň 3 aýdan soň gowulaşar 3 aýdan soň gowulaşýany bilýän oňa sabır edip bilersiň sen 3 aýyň geçip geçmejegini adam akly edip bilýär-de ýöne ýaňky ýene parany demedeli sapara başga bir mysal berip garşdyrmaly. Cemiyetiň hemme ýerinde para ornaşan bolsa, şu hemme kim tarapyndan hem kabul edilen bolsa ýöne ziyan berýän bolsa cemiyeti çökerdip barýar-da ýyl geçdikçe. O şoňu haçan gutarjagyny bilen okda, haçan durjagyny. Haçan gutarjagyny, haçan durjagyny bilmeýän zadyna sabır etmek diýilen zat o ýalňyş bir zat. Şu aşak gidip barýanda da sabır O aşak gidip barýan zada sabır edýän, şükür edýän, o yapaşağı gidip barýan. O näme bolsa da garip ýaşadyk şonuň üçin hem cennete gitme garantiýamyz bar diýilen ýaly duýguýla berýärler-de. Şu ahiriyette ýene näme diýip o geçen. Cennetlik, bular cennetlik bollar kemine. O şonuň ýaly bir gaty aýlanç zatlar sapara bular. Gaty ýerwetdigini boljogyny sebäbi käbir nemeler bar da. Bilinmeyen zatlar dünya cemiyetleri bilýär-de. Şu informasiýadan bir döwleti, bir cemiyeti beýaşalty ýapan soň
cemiyet degradasiya bolýar da. Doğru. Türkmenistan 30 ýyllap ýap. Onu näşil dünýeden ýöne informasyon nemeden vakuum içine sal bir cemiyet. İslendik Amerika bolsun, tapawdy ýokdur, Şweýçarya bolsun, Germaniýa bolsun. Informasiýany nemet ýap. Şinden naş. Ha o bir neme var da sapara bir neme görüpdim. Bir aada öň goşuk ekeni soň aada bolupdyr da. Öň ýere goşuk eken, soň aada bolupdyr. Şo taýda piller galypdyr esas ulu nemelerden. Ýöne şolary ýa iskeletlerini tapdyrlar kiçi diýär-de. Gittikçe de kiçelipdir ýa-ni nemäni barlaýarlar. Ýa-ni nemäniň azlygyndan da azyk, şu pillerin ýyp biljegi azyk. Şu azyk azalsa neme de azalýar. Pilin göwrümem kiçelipdir de, sünklerini çellik kiçi. Şoň ýaly bir jemgyýetiň hem daşyny ýapsaň, bir ada öwürseň, o şol iýän ýa-da içindäki bar informasiýa bagly jemgyýetiň nemesi. Yani ben seyret eklemine 22. asırda yaşap görse. 21. asır 22. ýylly yani. Neme informasiýany dünýä 100 ýyl alýany indi 2 ýyl, 3 ýyl alýar, 1 ýyl alýar. 100 ýyl alýan informasiýalar o sen şonlara periodda cemiyeti yapsan cemiyet 100 ýyl iýe gitmeli. Onun moral tarihinden bozup koyversen o 100 ýyl gaptana berбет bolýar da. Nähile bolsa aňyrda bir ahlak bar da, tebigatyň özüni yaradan öreden bir aňyrdan gelýän neme. Büyüklüğü nemeler olan soň jurnalak bir neme gelýär aňyrda. O ertekleň üstülen ýepatlaň üstülen halk ötürjülüğü nemesi bilen täsiri bilen jemgyýetde bir ahlak emele gelýär da. Yani şol taklanyp gelýär de däpde suudi. Indi bu o da ýok da. Niten 100 ýyl 2 ýyl interneti yapmak o 100 ýyl iýde gitmek diýmek ýalak da. On şunam ýapdyrlar. Hem şunu yapýarlar. 100 ýyl tapawdy bar ýalap da şonuň üçin. Daşarky dünýä bilen. O şonu alak. Şol iýze galan dünýäsini hem ýapyp o şu gorap durlar. O näme diýmeli ýollar açman. Neme kemine yanka internetda bir ýapýarlar bolup sözlenmeden bir hiç çalşyryp gidip barýarlar. Ne misal üçin gowy nähil bolupdyr diýen gowy diýjek bet diýär. Bet sözüm ödü erwet sözü o erwet diýmek. Bet diýär. Şo iň aňry başy gowy diýdiklerde ýa bolmasa misal üçin öňler şunýaly birine öwse bir adam soralýar, godaçylyga gidilmäkä da türkmenler şonýa neme bar däpde son. Soralsa ay gat gowy adam misal üçin gowy bolsa tutanýarly bir sözli diýen adam da şunýal diýilýär-de. Indi nähillýärler şu öwseler birinciden öwýän gaty az sebäbine bir-birini ýamanlaýarlar. Ýöne öwäýänlerine şunýally öwýärler. Ay her kimiň ýanyna özi ýal bolup bilýän adam diýe. Gaty gowy adam diýe her kimiň ýanyna özi ol adamyň özüne nähillýär. Asly bolsun näde biljek. Haýsy ahlak goýunça hereket edýär. Diýilen sonra çykýar-da ýanky ahlak demesi. Her kimiň ýanyna özi ýal bolup bilýän bolsa oňa asly samimiyetsizlik diýmek bolýar bu başga zatda. Anta şeyde ýok diýe gaty gowy diýe adam kärçiligi da diýe gaty gowy her kimiň ýanyna edil özi ýal bolup bilýär. Ne hamilyon mu özi ýal bolup bilýär. Öz adamyň ne biziň şo çänläst bolmaly adamyň öz boluşy, her bir adamyň öz häsiýeti, prinsipi, ýörelgesi. Ne şo zady şeýdi şonýaly sözler bilen öwüp ne şolon täsir etdi. Onda pikir etdi garşyna adam men ýaly
neme gurrungy neme dip çintka oturmayan olsa ha goken onu her kim yani ödiyal ol bilýärmiş bolýan şunu ýapykyrda bolýardy. Deme Ozat ýaýrak gitýär soň hemme kişi her kim yani ödiyal bolmaly. Yalla kılayalar. Düğün sevun oturan olsa eline ne alıp kaviçkan içinden jurnalistler gelip bine şu prezident ömürlüyse o koyuyorlar. Ödiyal olyalar da. deme bilbil ne bunu deme değil ya da ne Türkmen demesinde o ham bir mayet pıtran o goru toron millet ne o milletin mayasını zayaladılar. Ne beykerdarlar, arkadağlar Türkmenin demesine tarihine koşan duruşu. Onun bulon demesi bilenem değil, onu ettirdiler. Bulon hüvvet bilen ettiler. Arkasındaki bu işler kimliğini bilinmeyenlerim yönü şuları yani Skobilus var. Göktepe'ni batvalan. Qırğınçylyk eden Göktepe'de. Kırgınçılık eden yani şon pamitinin yanına şuları pamit koyurlar. Yani 15-20 yıldan ortalar. Yani bir teritoriyani nemani yok edip verin o bilin yani nemeden deyip şeyler olmadı. Bunun ediyen zatlarını düşünen oklarım, düşüneceğim olan oklar evet. Yani çoğurvasının çoğurvalarının anırdan şey geliyor da. Bu imperialın oyunu kendir. Bu imperide değil bulur. Yani bir mafyozu neme yalak oligarki. Baştan öğrenmiş ol. Baştan şol yani yıkılanlar yani Sovet nemesi bir banditski neme yalak olup gitti de. 90'cı yıllarda bu atlar. 89'da da atladı görünüyor. O şu komünizm gelmedik bolsa da ýene birazrak demek bolardy. Häzirki ýagdaýça bolmasdy. Ors dünýäsi. Näme-de bolsa da bir neme bar ýöne bular. Şol vikingler ýalyk ýaşaýardy. Aslap şolar viking ýalyk deme. Ýütköçükde. Ay aslam uğursun demesem astaram şunu. Olin ýöne milleti yerden hem opurdular da huzusi eyeçilik bolon olsa yani tevet doğrunu şunu yok etmedik bolsalar o milletler beyle dahilenmez sebebi şu eyeçilik deyilen adın özünün bir nemesi var da beyine okuyan da adı var şol adamini bir yere bağlı diye de o sen vatanın o sen şu yaşayan yerini, malını, mülkünü bilyen, o şu tayfen vatanın dığının, şu duyguyunu, o edip ok neme diye de, beynin içine talıyor. Yani Türkmenistan ya da post-sovet nemelerine ne, şu hususi eğiçili yer nemesi, geçmedik yerlerde, o din neler, o ahlak derler, kanun derler, Yerine morcu belli değildir. Ne şu Vladimir Ulyanov'un eksperimentinin nivesi Homo Sovieticus. O neticesi şu yani Türkmen şunun içinde in nemede kaldı da. Bu beyle bolmalarla bu zatları katı kovu düzüldüydük düzülüp baryadı nemed polyadı yani halk tayinli elekende. Sapara bunu yine bir neme taraf var da bunu Türkmenlere ne için ayıratın bir neme ulanıptırlar. Neme Gatulu sonra. Bu nemesi var. Birinciden yani şu yakı Türkmenler Türkü dünyasını şey diyendirler. Bu Türkü dünya Türk dünyası. Hem mesela şon yal yani Türkmenler yalak bir ziyan çekene. Evet şon hamir mayette şu ödeni olmalı. O düyüp nemesi şonu beylek nemelerden bölüp neme diyenim şonundur.
Ya bir sebebi iki demen arasında kaldık da. Bu tarafın İran'dır, İran'a bir de kucak açıp bir demet görün millet de kendiyen tarih boyunca da şeylere. O, o kaptarlan çöl deniz. O, Gatı dinamik bir cemiyet olmalı. Yani dinamik diýende birden üýtgäp bilýän gylyby bar da. Birden döwlet gurulýardy bir ýylyň içinde ullakan. o, Şonuň ýaly bir häsiýeti bar. Şo zatlar gorkuzýan bolmaly bulary. o deme ya şu at bizim alıp barayan işimiz, siyasetimiz diyelim mi? Yani taktikamız diyelim mi? Stratejimiz diyelim mi? Ya imperiyalar için hopuldur, korkunçtur. Hazır metre ortaya düşüyor. Yani şu tane Türkmenistan görüşümüz yalak nemede durmuşa geçti. Ehli regionu tepki eder. Ullakan döwlet bolýar. Orta Arda respublikalar nemeleri demmeceti ütkär. Özüm gow tarapy. Gaty gow tarapy ütköş bolup neme. O aralarını terk etmeýär edem bunu. Ya o neme şu cehaletten çıkma nemesi var da ilki şondan çıkmadılar. O garipliğin büyüğü, bedbahtçılığın büyüğü cahilliktir. O nev bağlığımız nemem deyip yorun adamdan bilmedim bengisinde hiç zat yok olmalı. Ya başka bir zatlar olmalı. Bağlık bilgidedir. Bilgi, akıl. Şu akıl bolmasa ne Türkmenistan nusgodur. Hatayda Qadam var, Newton var. Näme diýsen bada. O toprağım ken. Ne ettiler? O bilgisizliğin ediyen zaten. Hiç näme. Sen üstünde yani düşmanım olanı yersen ki halkım sen. Bu dereceye getirmesen bu ya. O Yani sapara köylün içinden ya çölün içinden köy kazıp sen doğru eden adam yoktur abi. Niray. Ayvadan atel vurdup bir doğrulan nereden? İşläp duran ýeri batyrdylar, çökerdiler. İşläp durdy. Bizim şo taý iki gezek diýinjal mana gitdik de şo awazadan gurulmaz. Gowta hemme zat awa iş ýörýär, adamlarym diýinjalýaty. O hyzmat berýänlerim o pul gazanýaty. Şo zady birden ýok edip duruzýar, ýa-ni jaý urýar, bulary baran ýeri guraýa diýerler. Nadanlığın demesi şunun alak bolýar. Demek bu ziyanın demesi göçürü güdüğünü getirir alak derler. O bilgi bilen bilgisizliğin arasında akı deme şeyle bir ullokan tapavut vardır. Ne? Türkmen cemiyetinin dünya yani liretine olsun. O bedbahtçılığın büyük sebebi cahilliktir. Cehalettir. Bilgisizlik. O sen cahil olan son seni antat ağlap bolýar. Onandırıp bolýar. Öz sana dost bolan öldürdüp bolýar seniň eliň bilen. O bir düşman edip bolýar. Araňyzda gyrlyşyp görür ýalar edip bolýar. Kelläňe näme gelse. Yine şu zat gatı mekir bir zat da sapara. Biz diye dünýäniň 4-nji ýerinde durýas, gaz boýunça diye ona idea da, ýöne hani gazymyz onda nerede diýip soran adam ýok. Şo derece jahilleştirip bilýärler da. O indi şunu o näme üçin soramaz bir adam. Gaz o 4-nji ýerde bolýan bolsa Türkmenistanyň ýagdaýyna bir sere da şu an. Do Katara seret. Do. Türkiye seret hiç gazı hiç zady yok da tabii yani pomidordan başka hiç zady yok Türkiye'nin. Bugünler o ervet, yani ervet ýagdaýam Türkmenistanyň o näse gowda.
Şonun ýaly sapara o Kemine yine Türkmenistan'a çörek için 1 milyon ton 800-900 bin ton buğday gerekli. Şu buğdayın dünyada ne bahası 250 milyon 250 milyon dolar. Yani bir yıllık yiyecek çöreğin bahası. O. Bunların 300 milyon dolar atel vuruyorlar. Yılda 4-5 sene. halkın hem hem içinde däle bir tarapdan seretsen hem. Yani halk ekmeğine de yönü taşından alanda da 250 milyon. Yo halkın yarım adaşında şonda da yetenok da ýa-ni Hava. aydan mukdaryňyzdan bir yarım bolmaly. Yağ yok deyip demediler de. Türkmenistan'da yani ekleyen parta var. Ben özüm partaçı olan son yağını versedim demediğini biliyor da. Çoluğu atları biz planir dediler. Suya düşmeli etti. Yani yağı ortaya eşelon gidiyor. No. Ne 700 bin ton ne çiğ ne partan çiğdi çıkmadılar. 1 milyon 300 binden. Yani şu 21% 700 bin 21% yağ. Yoksam şu çiğdi dünyada iyi ve mörene oklar yankı. Yok şu yağ. Talap yoktu. Şonan benemedi bilen oklar. Başka ne bililen yerim yok. Mağla da gönü verip bolana ok. Şul kodunu verdiler. Gönü verden içine atadı ya mağla. O çık şeyler. O demek parta da yok bulmalı. İldeşler o bir soruňyz bar bolsa, gysga soraklaryňyzy alalsoň biz jemläli bugünlük soraklaryňyz gelýänçe. Dine bolýan zat şu, ýanky begaýratlyk diýäse, begaýratlyk nereden gelýär? Ahlaksyzlykdan gelýär. Näme üçin? Ýalňyş sada ýalňyş diýmeýänligimiz. Iň ulu ahlaksyzlykdyr we hemme zat şonuň üstüne urulandyr. Ahlak dogry diýmek, ýalňyşa ýalňyş diýmekdir. Ýani o düzgün tertip ýene bir zat däldir. Ahlak şo zatdyr. Kemine doğru aýtýaň, şu biz aýdyp gelýärse 2 ýyl bäri bu watandaşlarym ýa-da ýa-da köpüsi. Şo bir zatlar näme etmeliligini aýdyň diýen özüňden başlamaly, ahlakyny düzeltmeli, ilmiň, bilmiňi biraz çuňlaşdyrmaly şu zatlary aýdyp gelýär. Ýöne şonda da şon diýselerem han näme etmeli diýerler. Ýöne şu biziň efirde aýtýanmydyň efektini men şu öňkü bilen gyrlaşyp töwüşüp görenler bar. Özlerine pozisiýa ýene bir zat diýip birleşip dagaşyp şey diýip görenler. Şolarda men görýän, geçen ýerde öňümden çykdy Murat Razakow Nemetýäde bir gepleşik edýär, ol kargoçy oglan bilen aýtýar. Men görjek bolup diýe köp edilen ýalňyş zatdan şo ýalňyşdan bilsemem diýe şoňa neme diýip aýtdym diýe. Golladym diýe de ýalňyş zatlar diýe. Biz şu aýtýarmy dogry bu ýalňyş bäri, ýalňyş bu taý, dogry bu taý, ýalňyş bu taý. Şunu aýdanmyz üçin şu zat bolýar adamlar ýanky nähilem bolsa gowy tarapga bir hili gurrun etýärler bolan. Gen görýän men öňşin ýal gurrun şolar eden okdy. Olaram bir hili biz bilen paralel nemede bolsalaram şolara da bildirýär diýjek bolýanlar ýanky ýaly. Başda ýalňyşdylar da algaşyp o tarawa bu tarawa ýene bir zat bir birini öwdüler, soň döwdüler. Innäýtdi, ýalňyşypdyr, şo ýalňyş zatlara ýalňyş diýip aýtman ýalňyşypdyr diýe. Yo bu gowzat jemgyýetiň üýtgeýändigini görkezýän zat bular. Cemiyet üýtgemeli, gürlemelidir. Yani o kimin kimdiğin ortaya çıkar, o akıl olsa o da çıkar, o tamtık olsa onkom çıkar. Yani Türkmenistan'ın televizyonunda ya da metbuatında bir şu da atları değişli. Bir zat eşitip mi 30 yıl. Yeki bu da atlar değil, öğrenimçilik var arada. Misal için aydayın ballarçılık böyle.
tüy almalı, ya tüy demez. Şolar nähile saklamaly, haýsy tohumlar bolýar, haýsy nemeler neme diye. O rason nähile bolmaly, bu özüne düşýän gymmaty nähile bolýar, süýdi näçe berýär, on bunu bir topor demez bolýar da islenli önümçilik. Önü bir alt görürler. Sapara şu 100%'ın 1%'da maýdalanok, şu biziň aýtjan, siziň gurrun beren datlaňyryň 1%'y aýdalanok. Telewizorda da aýdalanok, internetde de hiç şeýle şu dat eşdilmedikler. Şu wagt 2 ýyl bäri eşdýärler başga hili nemeler. Näki başga hillerler. Aýdylmaly da aslında bolmaly. Ya şu wagt eşdýärler. Men aýdyp bereýin täsirini. O başta dinlediler, şok boldular. Indem düşünüp başladılar. Bundan sonra harekete geçip başlamalı bu zatların täsiri çok. Gorku diýilen zat ahlaksızlıktır. Şona belli. Ava. Şoňa bollar. O özüm iň ulsudur ahlaksızlyk. Ya näme ýalňyş zada, ýalňyş diýip bilen okda. Şonuň üçin o gorkýan diýäde. Şu zat ýalňyş diýip aýtmagyň ýerine gorkýan sözüni ulanyp şo taýdan gaçmagyň debesinde. Ya sapara gowy atdyňyz ýa. Gorkýan diýmek o iň ul ahlaksızlykdyr. Ya yalan şonuň üçin. O ýeti neme del ýeki ahlaksızlygam del. Ol bir aňyr derece neme bu gorkan diýmek o teň birenge başga biri canny, malyny, kelletini goýup o teň çağalan ertir ýaşar ýala gitmeli. O saňa gan horum diýip bolýar. Ogrum diýip bolýar. Ahlakly diýip bolýar. Näme diýsen gelişip duran zat bolýar da. O ödem teň çağan üçin ol ýa bir etmeli adam öz çağı üçin ödem hemme üçin edýär adam. Onun bilen akıllıdır nöýdi näme o da öyle däldir. Sapara soralara geçelim soň Jemle bir soralar geldi. Bir ildeşimiz ýazypdyr. Öň ýary sözüň türkmençesini bilen barmy diýe men tapmadym diýe. Ýene bir zat bardy. Öň ýargy, öň sözü türkmençe, ýargy, bu söz hem türkmençe. Türkmenler ulanmaýar diýip o türkmençe dälligi manysyna gelmeýär. Türkmenleriň ulanmaýan türkmençe sözler gatkandyr dünýäde. Şonuň üçin o türkmençe sözdür öň ýargy. Ya öň ýargy ingilisçesini aýdaýyn, rusçasyny bilemok. Prejudice diýilýär. Prejudice. Yani prejudge, yani entek düşünüp düşünmän şoňa baha bermek de. Orçça da prejudice diýilýär. Ha, ine. Şonuň ýaly. O türkmen sözüň terjimesini gözleýärler de. Son ýene bir soru bar ta. Näme barada? Sorapdyrlar da. Şu para meselesi. O parany bir mysal üçin aýtdyk şol para ulgur problema däldir Türkmenistanda. Onuň çözüjü de şu. Gyzga wagtyň içinde çözüp bolýar. Ulu bir problema däl, bu bir zatyň netijesi. Yani asıl probleması başka bir zat paranyň. Näme zat diýsen, sistemanyň guruluşy, şoňa mejbur edýär adamlary. Onu Dahillik, cehalet başka bu nemesi ýok. O bilimsiz bolsaň, hünärsiz bolsaň, bir zat garyn doýurmaly da, soň näme şunuň ýa zatlary baş-boş ýa-ni. Yani para diýilende pul vermekden söz etmän ýa-ni türkmençe yetersiz galýar. Yani korrupsiýa sözü dogry gelýändir bu taýa. Korrupsiýa diýmek diňe pul almak meselesinde däldir. Yani düzgünü bozmakdyr. Gurulan bir kanunlar, düzgünler bardyr. Şonu bozup öz peýdaňa ulanmak korrupsiýadyr. Bu zatlaryň çözügi de gataňsa mehanizmi çalışýan we biz hem şonu çalışmakçy da täze Türkmenistan diýmek şol managa gelýär. Düşünüp bilýän bolsaňyz. Başka soralar göreýin barmy? Ine soň kuwatlarda oşul neme var bize de gatkan geldi we hemme ýerlere jaň edip çykdylar. Türkmenistan şu wagt
Näme beýleki goňşy ýurtlar bilen ylalaşypdyrlar, gürleşipdirler, bir zat edip ynandyrypdyrlar. Türkmenlere wiza bermäň. Gelmesin diye. Bu arada aýratyn hawa gürrüň eders. Bu entek näme däl, bugünkü tema däl. Şonuň üçin binamyslyk bilibem bilmedik bolmakmy diye. Yok, ýa-ni namus sözü başgaçarak bir zatdyr. Ýa-ni namus sözü bir günümüz 21-nji asyrda kän ulanýan bir zadam däl. Ýa-ni adamlar bir terbiýe sokmak üçin bir ýa-ni jemgyýetiň içindäki siýasat da bu namus meselesi. Yani namus meselesi o yeri gelende ulu bir siyasi güýjem bolup bilýär. Gaýraty bir yer var. Yani bilimlilik ve bilimsizlik, yani bilimsizlik diýen o bilmem bilmedik sirän bolmak däl. Başga bir zat. Cehaletden çıkmalıdır. Şundan çıkan zaman hem zat öz yerine oturur, yerlerine gelir. Hawa yani elbette attır. Türkmenistanyň ýa-ni Türkmen jemgyýetiniň düşen ýagdaýyna bir at goýjak bolýar, binamys diýip görýäs, begaýrat diýip görýäs, ahlaksyz diýip görýän, her türlü zat ulanyp görýän, ýöne bu zatlaryň asyl sebäbi ýa-ni jahillik. Şu jahilliň etdirýän zatda. O garyplygyň demesi şodur. O Türkmenle garyp adam, o adam, aratly adam diýilen demeni ulanýandyrlar türkmençilikde. O fahir, o garyban diýer deme. Bir ildeşimizem sorapdyr, Türkmenistana baran adamyza kyn bolar hemme pudaklar galdyrmak diýär-de bir wada. Yok, biz pudak galdyrams, yok, bizim pudaklarymız aýraty, biz öz pudaklarymyzy urýas o taýa. Yani o yerde bir gide ministrlikler vardır Türkmenistanyň dolandyrışynyň ýalňyşlygy. Bizim pudaklarymız yerli hökümetlerdir, yerli dolandyrylşykdyr. Esas nemelerimiz şolardyr. Şolaryň üstü bilen ministrliklerin rolu gata az boljak. Ministrlik Türkmenistanyň nemesine bir dengelýän bir zat däl, o kommunist nememi bu. Hemme zadyň ministrligi var. Olam yerine ýetirýär neme tarapy. Şu bar yani medeniyeti yok, medeniyet ministri vardır. Adalet yok, adalet ministerliği var. O hocalık çökündür. O hocalık ministerliği var. Yo bolup biler bolun yani hem adynyň şu ady var da adyň ödü yok da. O orslaryň ýara güýji näçe wagtda ýeter? Näçe wagtda ýeter diýe biten günden bizem Türkmenistana tarap ýörap başlasak bolarmy diýip sorapdyr bir ýyldaşymyz Sapara. Ors bilen işimiz yok. Yani o da bize sapustu işi neme. O aladati ödnemedi. Ors bizden gaty uzakda. Orsun demesi. Şön ýagdaýym özü gaplanyp eme düşdi. Oňa da biz günäkär däl. O öz elleri bilen bardy, öz aýaklary bilen bardy. O bolmasa Volodya biraz tawr eden bolsa bu zatlar geçip gidip melle. O da neme boldy. Volodya şu rak dermanlar täsir edipdir diýjek bolýarlar. Ay dileme. Karar alanmakda. O dileme ýülüğünde vardır. Şuňunda diýer. Çok manasy yok. O Sapara size sonra berýär, ýa-ni ýeri düzetjek bir ekin barmy diýär, ýa-ni şorlan ýeri düzetmek üçin berýär. Kändir bilgi, dünýede şeýle bir kän bilgi vardır, bu zatlar barada. Ýöne siziň internetiňde ýapyp demeden yok. Elbette vardır. Onun nemesi yoruncadır. Birinci neme. O yoruncaksın mallarçılığın olmalı. Başka da bir topar mal otları vardır. Regres diye, gres diye bir topar nemeler var. Kən, gatı kən yönü yankı yerin ýagdaýyna bagly. O käbir yer indi iyidine dolanşsız yitirilen yerler var da. Yani o dördüncü demedi. Yani bezvazvrat nileyen demeler var da. Şolar kıyınlar.
O tay hiç sada mektup bolany. O duryan demene mektup bolany. Olur ýalak geremken türkmeni gatken. Nawa. Sapara şu taýda soralar, otarda häzir göremek, isleseňiz jemläp biliriz. Ne bor, semine. Nawa, bil seniň aýtjak zadyň bar bolsa. Meňe aýtjakladım şo, ýanky birazajyk dinlemäni başarsalar, ene köp eşdiýänler şo siziň diýe gepleşikleňi diýe gaty-gatyklywyn 10 minutdan ýa bölüp görýän ýa kellämiz çydanok diýe bolam şo ýanky jahilliň nemeleň degradasiýasyny ýetiren derejesi beýni göterip bilenokda. Savur meselesine gelelim. Gayret 10 minutdan bölüp görseňden 5 minutdan bölüp görseňden ýanky gerekli goşuň agramy ýok diýilýär, gerekli pikiriň gerekli nemäň agramy bolmaz. Öwrenşip giderler. Birazajyk okasynlar, bilsinler, öwrensinler. Bilmeýän zatlaryny gydyklansynlar. Söwüşmesinler watandaşlarymyz. Nawa, ýanky şonuň üçin de bir sosial mediada bir ara gelseler hapa gepler bilen bir-birine. Ya başgaça gürleşme nemesi ýok. Kultura diýip bir söz bardyr. Kultura näme diýmek? Medeniyet diýilýär bolyn ýöne onda Yo. gawat gelenok. Yo, medeniyet ýene başgaçarak bir zat. Munyň nemesi kulturadyr. Kultura näme diýmek? İşlenmek diýmekdir. İşlemek sözü asıl sözüň manysy işlemek. Misal üçin Kultivir diýilýär. hawa ýanky yer nemesinde giren bolmaly men düşünşüm boýunça ilk başta ýanky insan tarihinde eknek başlaýarlar ha daýhanlar çykyp. O teknik kultura Hawa diýilýär. şo yeri işlemek diýmek ýanky neme sözleri var onuň. Daýhançylygy kultura diýip geçýärdi käbir döwletlerde esasen Germaniýada şonuň ýaly geçýän bolmaly. Agrikultura diýen. Agriculture mesela, agrikultura diýerler. Şo işlenmek diýmek ýa bizim jemgyýetiň nemesi işlenmedik. Gawa sosial mediada nädip o özüň alyp barmaly. Daşarda nädip özüň alyp barmaly. Ýa bir Tolerantnasdan biri ýetken şoňa tolerant. hawa yani şo zatlarym içinde de ýa empati diýerler. Şo nemeler ýok da bire garşy düşünje ýanky. Şula adamyň ama ýagdaýy, şunuň ýaly bolup biler şu Bolsun zat. kemine vatan havarlary ulanýan sözlerini tanadyk da 49 ýyl oradan ýetirdik da 49 söz ulanýarlar. Şoň bilen 30 ýyl ýanky imtihanlara neme habar berýärler. Ne o jemgyýetiň degradasiýa bolmasynyň in etaty nemeleriniň biri şodur. Jemgyýet hem 30 söz ulanýandyr. Salam, gowmy nädiýän, bu diýe. Ondan soň uruşup başlaýarlar da uruşýan sözler köp ulanýan bolmaly. Ne Sowuşup diýme jemgyýeti ýanky degradasiýa etmäň, ahlakdan çykarmaň o in uly sütünleri ýa siziň talgyntyňyzdan alyp şolary aýlyk edip berilýän telewiziýa, radio şolardyr. Awa söwüşmeň ýerine bir goýut goşup nahar bişirmäni öwretdiler, aýallar, gyzlar ýa misal üçin şo söwüşmeň ýerine bir özçe bir zatlar ýazyp podup bir gowy sözler bar, ýüregiňe eredip aktyryp gelýän şunu ýaly gowy zatlar barada. Ya gurrun verseler bir gazakkaly bilinmeýän zatlar barada. Ya başga bir peýdaly gowna ýaraýan zatlar etseler da ýöne birini alyp öňüne goýýarlar da şo kommentary ýazanyň demesini goýup söwün şo ötýärler. Many peýda ňa ýany ba zatlar. Bilbil ne zatları etme üçin bilgin bolmalydyr. Şo bilgi ýok bolsa şo zatları edip bolany. O bizim nemämiz o tamamy o şurnalak bolyn ýöne nahar bişirmek üçin nahar nädip bişirilýän bilmek gerek. O bir gowdady gurrun bermek üçin şonu bilmek gerek. Bilmeýän zadyň hiç zady edip bolýan näler. Ne bilmän o ýanky döwlet ýönetip berler-de.
O neticede mi ortada? Bilmelidir. Bilmek için bilim gerektir. Bilim bolman bu da atlar, o hıyallar, bolyan neller. Bolmasa ekrana çıkma. Hem de adam edip bolyan, edip bilen neller. Yok, anırda nimetinde yok olsa bolyan neller. O biri edip bir öğren olsa o demek yani öğretmenler bolyan duruyor diyorlar. Şu takip, şu bilgileri yetmek için ne işler Ya da gowa adam edýändir şu zatlar diýerler. Hünärli adam edýär diýip bir neme ýok da. Şu işi o hünärli adam edip bilir. Edýän bolsa hünärli adam bardyr arkasynda diýen ýokdy. Gowa adam bardyr diýerler. Gowa adam bilen hünärli adam ikisi bir zat däl. Bilgi yok yerde hiç zat yoktur. Yani geda alın cehallik oluyor da. Cehalet. Tapara doğru etken diyor bilgi bardaş yerde de her kimin öz eline telefonun içine internete girse tutuş dünyanın bilgisi var aşağıda öğren. Näçe da öğren bolýar şu internet. Öğrenmek için öğretinde işlemek değil ya da şonu eden ok. Ha, ina men şu internetten dile öğren öğren gowy adam çalp ditýär. Bir ýere gatnawy öwrenip bolýar, ýa-ni oturan ýerinde internetten öwrenip bolýar. Eslenlik bir zat taýynap bolýar, üstüne özüňçe bir zatlar goşup bolýar. ýa fantaziýasy öz fantaziýaňa bagly nähil edip bedeýän, nähil nemetýän, ýa nämesenem ine elinde de şu bilgi daş ýerde Hokman üniversitede okumak zat ýok, şu internet iňuly bilgi hemme kişiň elinde. Şu telefonum çy durşu bilen bilgi. Yani Türkmenistan'da internet yapıp ya da Aparat Türkmenistan bolýar daşnaklar söwüş öğrenler Türkmenistanyň içindäki de şu Türkiýede nemede Russiýada onamyny daşnaklar söwüşýär. Bular görse görmäge bular şansy bar. Bir görse jinni gören ýa-da bolýar başlar. Alem bular. Alem Sapara şu taýda jemläli. bolya kemine. Bolýar. Sağ ol, iyili işler. Bilbil tawar bu temany nemetdiň aldyrdyň. Size de sağ olun Sapara kemine vatandaşlar. Sağ ol. Sağ olun.